Gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman doganlar, mehmany muazzezler, Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Ba'del arzy salam huzurlaryňyzda Taryhy Islam we sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 48-lenji sabagy 48-lenji bagşy silsilesi huzurlaryňyzda bu gün muhtasaran beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Şe'bi Ebi Talypdan, Dereýi Ebi Talypda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabalar we kowumlary mahbus bolupdy, bendi bolupdy. Üç ýyl şul bendide bular güzeran etdiler. Üç ýyl bendiligi ötürenden soň Allahtagalanyň rahmeti bilen, Perwerdigarymyzyň fazly bilen we sabr-u istikamatlarynyň bereketinden Allahtagala bularga bendihanadan nejat berdi. Wagtyky bular bendihanadan çykyp, Dereýi Abi Talypdan çykyp sahabalar we Resulullah sallallahu aleýhi we sellem öz öňki howlularynda, jaýlarynda jaýba-jaý boldular. We Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýene dawatlaryna dowam berdiler. Wezifelerine dowam berdiler. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň wezipesi dawat we tablig we iblagy Kurany mukaddes nubuwat we risalat We Elaý kelimatullah hizmaty din jihad fi sebilillah Bular Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mes'uliýeti we zimmedarlygyty we kyýamataça geljek ynsanlar ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge men ummat diýse olaryň hem wezife, mes'uliýet we zimmedarlygy şul wezipeler bolmaly. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabalar wezipelerine dowam berdiler. Kafirleriň serdary jemlenşip, Abu Talyp merezül wefatda pilläsinde ýanyna geldi. Wakalaryny batefsil eşitdiňiz. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen bularyň muwafykasy bolmady. Näme üçinki olar küfri halýardylar. Olar mutaaddat we kesir hudalar halýardylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi tawhid Iman, Islam, Kuran, itaat, ybadat we bendelige tarap dawat berýärdi. Olar haýyşaty nefsi halýardylar. Olar batyl mabutlaryny huda karar berentiler. Aýa bizler şunça hudalarymyzy goýup, bir hudaýa bendelik edelimi? Muny bizler etmeýäris diýdiler. Nauzubillahi min zalik. Bilahyra muwafyka bolmady. Kelime okymadylar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Sizler bilen hiç jenjelim ýok. Kelime-i taýýibe La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah şul kelimäni okyp Allahga bende boluň, maňa sizleriň ne mansabyňyz gerek, ne çökiňiz gerek, ne malu döwletiňiz gerek, ne sizleriň yzzet-u ehtiramyňyz gerek, fakat sizler Allahga bende boluň, Meni Allah Tagala namaýanda edip iberdi. Allahnyň dinini kabul ediň, sizler bilen hiç meniň niza-u jenjel-u muhalyfatçylygym ýok diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şul muwafykasyny bular kabul etmän, bularynyň özi wapas hereket etdiler. We Allah Tagalanyň kaza we kadary, Allah Tagalanyň hikmeti ki Allah Tagala öz söwer bendeleriniň, hususan pygamberleriniň üstüne kadam ba kadam, silsile ba silsile imtihanatlary, muşkulatlary getirýär. Olardan Allah Tagala gyn-gyn wezipeleri we muşkul-muşkul imtihanlary Allah Tagala olardan alýar. Sene onlenji nebewi. Wagtyky musulmanlar Dereý Abi Talypdan mahbuslykdan bendiden çykdymy? Bir aý ötüp ötmäntiki Abu Talyp Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň agasy, bularyň difageri we bularyň hamysy, hemkary we gamhary agalary bular wafat etdiler. We üç gün ýa bäş gün ötüpdi ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň familyndan söwer aýallary, fahmide we danyşment aýallary we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge muşkil-muşkil gyn halatlarda jan feda eden, Mal-u döwlet-u sermaýasyny gurban eden, gamharlyk eden, tesella beren, ýüregini göteren söwer aýaly Hezreti Hadijatul Kubra razyýallahu taala anha bular hem wefat etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň iç tarapdan, öý tarapdan bir ketdeken gamhary, wepadary, aýallary, daş tarapdan agalary, kowumynyň serdary Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ketdeken hamy we difageriti bul ikisi bir azrak müddetde serbe-ser bular wefat etdiler. Şol jähetden bu ýylyň adyna Amul Huzn diýip at goýuldy. Gamgynlygyň ýyly, perişanlygyň ýyly ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge nubuwwat u risalat berlenden soň 23 ýyllap pygamberlerimiz hyzmat etdiler. 23 ýylyň içinde Pygamberlerimize ketde-ketde musybatlar, muşkulatlar, teklifler geldi. Amma şul sene onlenji nebewide kança iki musybat u muşkulat gelipdi, başga ýyllarda onça gelmändi. Şol jähetden bu ýylyň adyna Amul Huzn, gamgynlyk, melallyk, perişanlygyň ýyly diýip at berildi. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul iki wefadar hamileri, difagerleri Pygamberlerimiziň elinden gidenden soň, bular wefat edenden soň kafirleriň zulmy, sitemi, Jebr-u teşeddudy, şikenjesi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabalaryň üstüne has gaty boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge gaty-gaty azarlar berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi istihza etdiler, masgara etdiler, ryşgand etdiler. Hulasa güni zindeligi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstüne teň etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hatda bir gün ötüp barýan pillasynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň üstüne gaýsy bir aýalyň özi Pygamberlerimiziň üstüne öýüniň syran süplüklerini jemläp getirip Pygamberlerimiz ötüp barýan pillasynda Pygamberlerimiziň üstüne töküp we Pygamberlerimiziň üstüne süplügi seçip goýberdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sakgallary ýüzleri çaňa dolup galdy. We bular öýlerine bardylar. Gyzlaryna aýtdylar ki, gyzjagazym suw alyp gel, men sakgallarymy ýuwaýyn, ýüzlerimi ýuwaýyn. Gyzjagazlar suw alyp geldi, amma atasynyň bul halatyny görüp aglaýardy. Aglap suw akydyp berip otyr. Amma biziň Pygamberimiz aýtýar, howselesine garaň, sabr-u istikamatyna garaň, aýtýar, Eý gyzjagazym aglama, ataňyň hamy we difagary, muhafyz-u nigahbany Allasydyr, Allah ony nakam etmez, ataňy tiz pursatda Allah kamýap eder diý, Subhanallah diýip owazy bilen gyzyna tesella berdi we ýüzlerini. Süplükleri, çaňlary ýüzlerinden ýuwdular. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň boýnuna Hane-i Kabanyň ýanynda Ukba bin Abi Mu'yt çadyryny ýüp gurşap, Pygamberlerimiziň boýunlaryna daňyp, iki tarapyndan tartyp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi karypdy ki şo ýerde katl etse. We Abu Jehl daş alyp Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sežde edip oturan pilleriň üstüne hüjüm etýär. Hulasa şul ki bular ciddi ykdam etdiler Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi katl etmeklige. Aziz kowumlar, mutawejjih boluň. Din bizlere aňsatlyga gelen däl. Biziň pygamberimiz din üçin üstüne süplük seçildi. Din üçin boýnuna arkan taşlap boguldy. Din üçin daşlar bilen urlup endamlary zahmy edildi. Mal masraf etmeklige, jan masraf etmeklige, wagt masraf etmeklige o ýerde goý. Bizleriň üstümize şul teklifiň kaýsysy geldi? Sahabalaryň üstüne paýgamberlerimize gelen teklifler geldi. Imamlaryň üstüne geldi. Huş ediň, ta wagty ki din üçin gurbanlyk bermeseňiz, Din üçin teklif görmeseňiz, din üçin jan gurban etmeseňiz, din üçin mal gurban etmeseňiz, göwnüňize gelmesin ki biz kyýamat gününde paýgamberimiz bilen jennetde bile bolarys diýip. Kamýaplyk bize nesip bolar diýip. Bul dünýäniň zindeligini hemmeleriňiz görüp otyrsyňyz fani we arizi. Ne jowanlygyna baka bar, ne döwletli dalaryna baka bar, ne mansaby çöküsine baka bar, ne ahlu awladyna baka bar. Dünýä fani we arizi we dünýäniň tamamy mutaallykatlarynyň hemmesi fani we arizi. Eger kamýaplyk agtarsaňyz diniň hyzmatyndan agtaryň. Eger kamýaplyk agtarsaňyz mesjid-u medresäniň hyzmatyndan agtaryň. Eger kamýaplyk agtarsaňyz Muhammedur Resulullanyň şeriaty sünnetinden agtaryň. Göwnüňize gelmesin ki deýkançylyk edip, dükandarçylyk edip, tüjaratlyk edip, eý, karobar edip gezsem kamýap bolaryn bahaý. Birazrak mal jemlesem, birazrak pada jemlesem, birazrak goýun jemlesem, birazrak galla jemlesem, birazrak puly nahda jemlesem, tylla-u nukra jemlesem, ýagşy-ýagşy howlular, diwarlar, kasyrlar, bildingler, dükanlar, marketler gurşasam, kamýap bolaryn diýip, ýok, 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 hergiz kamýaplyk ýok. Panydan bakyýa göçe-göç bolsa, Ajal jamyn içe-içe gider sen. Paýlaşarlar halal, haram ýygnanyň, Sen azabyn çeke-çeke gider sen. Alyp gidip bilmeýärsiň. Gurban et. Masraf et. Harç et alyp gitjek bolsaň. Allah Taalanyň beňine teslim et alyp gitjek bolsaň zekatyňy, öşrüňi, sadakaý nafilaňy, sadakaý jariýaňy. Alyp gitjek bolsaň, aýşy-noşuny görjek bolsaň, yşretini görjek bolsaň teslim et. Eger galsyn, eden zähmetim garnyma bolsun, gören teklifim garnyma bolsun diýse onda jaýdar gurşaber. Onda jaýdar gurşaber, dükan al, market al, menzil u bildin gurşa, Gunduz u Kabul u haryj u dahyllardan jaýdar gurşaber, galsyn diýseň, teklifi garnyma göterip gideýin, azaby men çekip gideýin, aýşy-rahaty meniň mirashorlarym görsün diýseň, onda ony özüň bilýärsiň. Emma alyp gitjek zadyň mesjide eden hyzmatyň bolmaly. Allahnyň öýüne eden masrafyň bolmaly. Allahtagyň ketdeken beňine tawil u teslim bolmaly. Onuň bir rupiýasy, bir dirhemi, bir zerresi zaýa bolýar. Femen ýa'mel miskale zerretin haýran ýara. Bir zerre haýyr eden bolsaň meniň ýolumda diýer Allah Tagalaň ol aýtýar ki, ony görersiň, ony men zaýalamaýan diýer. Öwladyň üçin haýyr etdiň. Gyzyň üçin haýyr etdiň. Aýalyň üçin haýyr etdiň. Dünýäň üçin haýyr etdiň. Ýeriň üçin, dükanyň üçin, sermaýaň üçin. Onuň ejrini görüp bilmeýärsiň. Ol saňa biwepalyk etýär. Ol zaýalaýar. Ýüzden bir eden hyzmatyňyň seniň şükürgüzarlygyny ada etmeýär. Amma Hudanyň ýoluna berseň, bir zerräň hem zaýa bolmaýar. Femen ýa'mel miskala zerretin haýran ýara. Subhanallah diýiň owazy bilen. Şol jihetden aziz kowumlar, paýgamberlerimiz bize aýşy noş öwreden ýok. Bize haý-u hawaslary talim beren ýok. Paýgamberimiz bize gan dökmekligi talim berdi. Jan bermekligi talim berdi. Jowanlyk we boýsefitlik gurban etmekligi talim berdi. Diniň ýolunda taýak iýmekligi talim berdi. Diniň ýolunda üstüňe süplük dökülmekligi talim berdi. Diniň ýolunda merdimden gep eşitmekligi talim berdi. Diniň ýolunda duşmanlaryň her now'i şikenjesini berdaht etmekligi talim berdi. Subhanallah diýip. Her kim ki asaýyşda ýaşasa, asaýyşda ýaşasa, ol adama kamýaplyk ýok bu dünýäde hem we ahyretde hem. Hyzmatyň wagty Allah Taala fyrsat, şansy, tyllaýy nesip eden. Zinde pilläň. Wa kelläňde akyl bar pilläň etjek hyzmatlaryňy edip galgynyň, iberjek mallaryňy iberip galgynyň, ahyratyňy gurşagynyň, jennetiňe teýýarlyk algynyň, kasru bildiňu huru gylmanlardan hak algynyň. Almasaň, soň dadu ferýat edersiň, aglarsyň, eňrärsiň, amma soň jaýyna düşmeýär. Pygamberiň taryhyndan sabak al. Pygamberiň gören teklif we zahmetlerinden sabak al. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem garaň mutewejji boluň. Agamam wefat etdi. Söwer aýalymam wefat etdi. Kowumlaram meni goýan ýok. Bazysy üstüme süplük taşlaýar. Bazysy yzymdan dusyýa bohtan dakýar. Bazysy boýnuma ýük taşlap bogýar. Bazysy meň üstüme daş alyp çapalýar. Goýaýyn şu wezipäni, goýaýyn şu dawaty diýmedi Pygamberimiz. Subhanallah diýiň owazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem tesmimi katy aldylar ki, ta damakda jan bar, içde jan bar şul hyzmaty ederin diýip subhanallah diýip owaz etdi. Ta jan çykyşan alkamdan Hudanyň dininiň hyzmatyny men ýazyp almaýaryn diýdi subhanallah diýip owaz etdi. Bir gün öýüne bardylar. Pikirlendi ki, bul mantykada, bul gyşlakda ha Meniň günüm gaty teň boldy. Şul Taýyfa baraýyn. Taýyf Mekgeden 60 mil uzak fasylasy bar. We onuň özem Mekge ýanak bir ketdeken şäher. Köp sersebz we şadap şäher. We akylly, danyşment adamlary bar. Gel bul kowumlaryň gepime gulak asmadylar, musulman bolmadylar, iman getirmediler, urdular, sökdüler. Bu aýdanymy etmäýini goýdular, gel bu ýerden hereket edip Taif baryp, o ýerde diniň hyzmatyny şuruw edeýin diýdi, Subhanallah diýiň we owazy bilen. O ýere baryp dawat bereýin, şaýat ki olar gepime eşitseler, gepime gulak assalar, musulman bolsalar, dindar bolsalar we Hudanyň dinine difager bolsalar diýip pygamberlerimiz dine gamharlyk etdiler, diniň gamyny iýdiler. We pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň öýünde mutawajjy boluň. Soň bir biwe aýal bilen nika etdiler, ki onuň adyna Hezreti Meýmuna razyýallahu taala anha, Hezreti Sawda binti Zam'a razyýallahu taala anha diýerdi. We ol aýalyny alyp geldi. We tört sanjak gyzy bardy. We haly Balagata ýetmedik sagyr gyzlary Hezreti Fatyma razyýallahu taala anha Fatymatuz Zahra bawazy belent aýdyň razyýallahu taala anha we inileri Hezreti Ali razyýallahu taala anhu we birejik gulamlary bardy Zeýd ibn Harisa razyýallahu taala anhu bular jemlediler. Aýtdylar ki, Eý meniň aýalym Sawda binti Zam'a! Eý meniň gyzjagazym Fatyma! Eý bibi Zeýnep! Eý Ummy Kulsum! Eý Rukyýe gyzjagazym! Eý inim Aly! Eý meniň hyzmatgarym oglum Zeýd ibn Harysa eşidiňler! Eşidiňler ataňyzyň dadu-perýatlaryny! Ataňyzyň üstüne Allahtagala şanysyna bir agyr ýük ýükledi. Ataňyz ta ahyr katreýi-hun bul ýüki götermeli. Bul ýüki berdaşt etmeli. Bu ýerde meniň güzeranym bolmady. Kowumlar meni urdular, zahmy etdiler, gepime bil-ahyra gulak asmadylar. Men Allahtagalanyň dininiň hyzmaty üçin Taýyfa sapara gitjek. Gyzlarym sizler näme bolsa hem güzeran ediňler. Mana meniň inim Aly bar üstüňizde, serperestu hyzmatgar we Allah Tagala sizleriň muhafyzu nigahbanyňyz diýip, sagyr gyzlaryny we aýallaryny we inijagazyny goýup, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir gulamyny Zeýd ibn Harisany ýanyna alyp, pyýada-pyýada 60 mil kança gije-gündizlik ýol Pygamberlerimiz din üçin sapar etdiler aziz doganlar. Din üçin, dünýä üçin däl. Mal üçin däl. Döwlet-u sermaýa üçin däl. Din üçin, Kuran üçin, ummat üçin. Ummatym dozaha gitmesin. Ummatym küfürden nejat tapsyn. Ummatym Hudanyň gahru gazabyndan nejat tapsyn. Kança gije-gündiz ýörüp, bularynyň özi paýy-pyýada ol gulamy Hazreti Zeýd ibn Harysa bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi sene onunjy Nebewide we Şewwal aýynyň ahyrynda bularyň özi paýy-pyýada Taif diýen şähere ýetişdi. Taife ýetişenden soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Taifiň kabile-i Beni Sakif we Hawaziniň Üç däne ketde-ketde serdarlary bardy, üçüsi hem inagaty. Biriniň adyna Abdyýaleýl diýerdi we biriniň adyna Mes'ud diýerdi we biriniň adyna Habib diýerdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, owwal bilen şu kowumlaryň serdarlaryna, moýsefitlerine duşaýyn diýdi. Amma Aziz kowumlar, tawtiýa, buhtan, dusyýa, ýalan gep, bir adamy garalamaklyk, betnamlyk gepi neşir etmeklik, şeýtan munuň hamysy bolýar, elançysy bolýar, bul maşrykdan magryba bir azajyk wagtda ýetişýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi duşmanlar her nöwey betnam etdiler. Bul gepler Taýfa hem ýetişenti Mekgede bir jaduger tapylypdyr. Mekgede bir sahyr peýda bolupdyr. Mekgede bir kahin palwin tapylypdyr. Mekgede bir ata-babasynyň ýoluny dinini goýbaryp, özünden bir täze din çykaryp ýören bir muhalyfy kowum tapylypdyr diýip bul gepler Taifde hem neşir bolan eken. Pygamberlerimiz gelmezden owal bu gepler Taife ýetişen eken, pygamberlerimiziň yzyndan gurşalan tawtiýeler, bohtanlar, dosýaw tohmetler. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Taif gelip, bul serdarlaryň adyny, jaýyny, adresini soryp, sorap, owwal bilen Abdyýaleýliň ýanyna bardy. Abdyýaleýl şu üç doganyň ketdesiti, kowumyň Taif, Taifyň kowumlarynyň ketde serdarydy. Munuň ýanyna baryp aýtdy, Eý, kowumyň moýsefidi, reisi! Men Mekgeýi Mükerremeden geldim. Allahtagala maňa paýgumberlik berdi, meniň adyma Muhammet diýer. Hudaýtagala maňa Kuran diýen kitabyny berdi. Wa meniň kowumlarym geplerime gulak asmadylar. Sizler bir ýagşy ynsanlar, danyşment ynsanlar, akylly moýsefitler, garypdan, musafirden difa etýün adamlar diýip, sizleriň ýanyňyza ýanyňyza geldim. Menden difa ediň, meniň şeriýetimden difa ediň, meniň Kuranymdan difa ediň. Men Hudanyň pygomberi bolýan Hudaýa bendelik ediňler, maňa himaýat ediň. Kowumlaryňa dawat bersem, maňa himaýat etginiň, sen kamyýap bolarsyň, sen jennete bararsyň. Sen Allaha mahbub bolarsyň diýip, bul Abdyýala ýylga pygamberlerimiz dawat berdi. Subhanallah. Amma munuň özi awaldan eşiden pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň gürrüňlerini. Galat tohmat-u bohtanatlary eşidip munuň kalby dumagy doludy. Bul owaldan paýgumberlerimize muhalyfdy. Wa şol eşiden adamymyz geldi diýip göwnüne geldi. Soň munuň özi jogabynda Paýgumber sallallahu aleýhi we sellemge bir talh-u tiz-u tund jogap berdi ki taryhyň özi öz waraklarynda halaça hifazat edip goýan wa bul talh, tiz, tund jogabyň Menfi netijeleri, la'netleri onuň üstüne halaça ýagyp dur. Aziz kowumlar, her kimi ki ýagşy iş etse hem taryha sabt etýär, ýaramaz iş etse hem taryh we amal namasyna sabt etýär. Kyýamataça ýagşy iş etse, onuň ejru sowaby oňa ýetişip durmaly we ýaramaz gep eger aýdyp, ýaramaz amal ondan galsa, kyýamataça onuň nahusatu şumlygy, la'neti oňa ýetişip durmaly. Bul aýtdy ki, Garaň mutewejji boluň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi hasap etmän, Pygamber sallallahu aleýhi we selleme hakarat nazary bilen, harlyk we zillet nazary bilen garap aýtdy ki, Eger şunça moýsefitleri, serdarlary, baýlary we pahlawanlary goýup, Hudaý Taala seniň ýanak bir har-u zelil, garyb-u miskin, ýetim-u ýesir eger paýgomber edip iberen bolsa, Hudaý Taala öz eli bilen Hane-i Käbäniň öz öýüniň perdesini ýyrtyp taşlapdyr diýdi. Nauzubillahi min zalik. Nauzubillahi min zalik diýiň hemmeleriňiz. Allah nejat bersin bu rakam ýaramaz geplerden, bu rakam istihzaawar geplerden, bu rakam gustahlyk-u biedeplikden Allah Taala nejat bersin. Amin diýiň bu awazy. Hudanyň özi öz eli bilen öz öýüniň perdesini ýyrtypdyr diýip seni paýgomber edip iberen bolsa diýdi Nauzubillahi min zalik. Paýgomber sallallahu aleýhi we sellemiň gözlerinden ýaş jary boldy. Kança gije gündizläp edip gelen saparlarym bul gören teklif we zähmetlerim näme boldy? Agladylar paýgomberlerimiz. We muňa eger özüňiz kabul etmeseňiz hem we maňa ijaza beriň, men başga kowumlara bir dawat bereýin, şaýat ki kowumlardan musulman bolar ýanak adam tapylsa diýdi. Amma ol aýtdy ki, ijaza ýok saňa ki biziň mantykamyzda merdime dawat berseň. Biziň mantykamyzda tablyg aýtsaň, biziň mantykamyzda merdimi öz dinine dawat berseň, saňa ijaza ýok diýip, tiz çyk mantykadan diýdi, nauzubillah. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem munuň ýanyndan gaýtdylar. Köp hunsertlik bilen, köp perişanlyk bilen, gözüň ýaşy bilen we Kalbynyň ganlary bilen bagry gana dolup, ýüregi gana dolup, köp gamgyn-u jigerhun bolup gaýtdylar. We geldiler ikilenji serdaryň ýanyna ki onuň adyna Mes'ud diýerdi. Munuň ýanyna geldi. We muňa hem şo ýaňky aýdan gürrüňini aýtdy. Men sizlerden difa agtaryp geldim. Allah Tagalaň dinine difager boluň. Hudaý Tagalaň dinini kabul ediň. Kurany kabul ediň. Musulman boluň, kamýap bolarsyňyz. Allah Tagala meni paýgomber edip iberdi. Kabul ediň diýdi. Buny hem owaldan habary bardy şol gürrüňlerden. Munuň ýüregi we dumagy hem şul galat prupagandeleriň täsiratyndan dolanty. Bul hem jogabynda bir fasit we bir talh we tiz gürrüňi aýdyp, özüne lanaty kyýamataça baky goýdy Hudaýtagalanyň kahru gazabyna. Bul aýtdy ki, mutewejji boluň. Bul jogabynda aýtdy ki, Allah Taala, Allah Taalanyň özi şol Mekge-u, Taif-u, şul mantykalaryň içinde serdarlardan başga hiç haýsysyny tapmadymy? Bir abrumend adamlardan ki şolary paýgomber edip iberse, seniň ýanak bir ýetim-u ýesiri paýgomber edip iberdim diýdi. Nauzubillahi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem munuň ýanyndan hem köp perişan bolup aglap gaýtdylar. Bu üçlenji serdaryň ýanyna bardy ki onuň adyna Habib diýerdi. Bu ýaş kiçi bolsa hem bir azyrak famideli bu danyşmentlik munda bardy. Muňa gelip hem dawat berse bul aýtdy ki Bul aýtdy ki, Men seniň bilen gepleşjek däl diýdi. Eger sen wakyan hak paýgumber bolsaň, onda seniň gepiňi gaýtarmaklyk bir azab-u musybatdan haly däl onda diýdi. We eger sen hak paýgumber bolmasaň, sen ýalançy bolsaň, kezzap bolsaň, men ýalançy we kezzaplar bilen gepleşem ýok diýdi. Bul hem bul jogaby Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bulardan, Eger özleriňiz kabul etmeseňiz, iman getirmeseňiz, musulman bolmasaňyz, maňa geplemäň, maňa ijaza beriň, men kowmy millete hem bir öz mes'ulyýetimi ada edeýin, umumy dawatlarymy men bazarlarda, köçelerde we mejlis-u märekelerde baryp aýdaýyn diýip bularga bulardan hem ijaza diledi. Amma hiç haýsy ijaza bermedi. Bil-ahyra bular tamamy kowmuň kowmuň bibaş gödeklerine we gulamlaryna wezipe berdi ki, bul sahyr-u jadugeri, bol kezzab-u ýalançyny nauzubillahi min zalik mantykadan çykaryň, mantykany haraplap gider bul diýdi nauzubillahi min. Muny çykaryň mantykadan. Urup çykaryňlar, kowup çykaryňlar, süýräp çykaryňlar, haýdap çykaryňlar. Her bir iş eliňizden gelse, zulm-u sitem eliňizden gelse daryg etmäň, şuny tizräk mantykadan kowalap çykaryň diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň yzyna düşdüler. Biakyl gödekleriň özi. Wa, bibaş gödekleriň özi. Hemçinaniki görýärsiňiz şul wagtda. Biakyl oglanlaryň özi bir köçeden ötüp barýan Allah Tagalanyň bir ajiz bendesi bolsa, musafir bolsa, ýa bir diwana bolsa, onuň yzyna düşüp kesekliýorlar, daşlyýorlar. Bul aziz kowumlar musulmanyň perzendiniň hyslaty däl bul. Musulmanyň hyslaty däl bul. Eger kaýsy bir perzendiňiz şul işi edip ýören bolsa, biliňi ki kafyrlaryň perzentleriniň hyslaty bul. Ony gaýtaryňlar, ony men ediňler, gyşlaňyzdaky musafyr, bigana, ýetim-u ýesir, ýa bir mejnun, diwana eger mantykada bolsa, oňa izzet edip, ehtiram edip, ýagşy görüp, taam berip, kala berip, libas berip, ony ýagşylyk bilen iberip goýbermeli. Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň yzyna bibaşlary tirkediler, bular eteklerini daşa dolduryp, Pygamber sallallahu aleýhi wesellemi daşlamana başlady. Pygamber sallallahu aleýhi wesellem dawat berýärdi, amma dawatyny kabul etmän, tiz çyk mantykadan, Taifden çyk diýip pygamberlerimiz daşlaýardylar. Wa yzyndan çepek çalýardylar diýer, gülüşýärdiler diýer. Wa bil-ahyra bir hilleri ýakynrak baryp depýärdiler diýer. Her nöwi azar pygamber sallallahu aleýhi we selleme berdiler. Zeýd ibn Harisa razyýallahu taala anhu pygamberlerimiziň gulamlary, pygamberlerimizi ýürekden ýagşy görýärdi. Bular hatda atalary yzyndan gelse gitmänti. Pygamberiň ýolunda men janymy gurban etjek. Eý ata maňa ijaza ber. Men seniň bilen gidip bilmeýärin. Men Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemden aýrylyp bilmeýän diýip atasyndan ijaza alyp galanty. Pygamberlerimizi ýürekden ýagşy görýärdiler. Nirde bolsa pygamberlerimiz bilen bile gitýärdi. Pygamberlerimize hyzmat etýärdiler. Bular kaýsy tarapdan daş gelse, şol tarapa özüni tutýardy we aglap aýtýardy ki, O jowanlar! Ömürleriňizi berbat etmäň! Jowanlygyňyzy berbat etmäň! Jowanmerg bolarsyňyz! Hudanyň gahru-gazabyna jowan halatyňyzda giriftar bolarsyňyz! Bul Hudanyň pygamberi bolýar! Bul sahibi Kuran bolýar! Bul Muhammedur Resulullah bolýar! Bul kaffe ynsanyýetiň Rahberi we rahmeti bolýar. Muňa sizler daş atmaňlar, özleriňizi halak etmäňler diýip, aglap daşyň öňüne özlerini tutýardy diýýär. Syrat-u taryhyň kitaplarynda ýazan şunça-ha özlerini daşyň öňüne tutdular ki, Hezreti Zeýd ibn Harisa razyýallahu taala kellesi gança-ha ýerlerinden ýaryldy. Kelleleri ýaryldy. Bedenleri zahmy boldy. Bil-ahyra daş çar tarapdan gelýärdi. Kaýsy tarapa özüni tutsun? Amma kaýsy tarapdan daş köp atylsa şo tarapa çapalýardy bul jannisar-u fidakar gulamyň özi. Bul wepadar gulamyň özi. Bil-ahyra Hezreti Zeýd ibn Harisa razyýallahu taala endamlary gyzyl gana doldy. Kelleleri gyzyl gana doldy we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiňem mübarek endamlary gyzyl gana doldy. Taifden çykandan soň hem üç mil fasyla barynçan daşlap bardylar diýer zalymlar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýykylýardylar. Daşlaryň derdinden ýaňa. Ýykylandan soň bir azraklary gelip süýräp turuzýardy diýer. Pygamberlerimiz turup ýene hereket etse ýene daşlaýardylar diýer. Şul muşkulatlary aziz kowumlar paýgamberlerimiz biziň üçin gördi. Ummat üçin gördi. Din üçin gördi. Islam üçin gördi. Bu gün biz näme teklip gördük din üçin? Näme muşakgat gördük din üçin? Ukudan galmaklygymyzda berdaşt edemiz ýok. Bir tört rupiýa çirki dünýäni bäş wagt namazyň wagtynda terk etmeklige bizler berdaşt edemiz ýok. Mana şu filan görüp otyrsyňyz gijeler kelte, işler kän, jemaatlar haly. Mesjitler haly. Häý afsus bizleriň hallarymyza. Bize muft ýetişdi biz. Dinu islamyň özi. Biz gan dökmedik. Biz jan bermedik. Biz teklif görmedik. Ýeri bizler köp teklip bilen aldyk. Köp zähmetler bilen aldyk şol jähetden ýer diýip ýapyşyp ýatyrsa. Dükany, karobarlarymyzy köp zähmetler bilen gurşadyk. Şol jähetden namazyň wagtyndan şoňa çeňňap bolup ýatyrys. Emma namaz, Kuran, mesjit, medrese bizlere muft nesip boldy. Gany paýgomberler tökdi. Jany paýgomber berdi. Keluşyny paýgomber gana doldurdy. Kellelerini paýgomber zahmy etdi. Endamlaryny paýgomber zahmy etdi. Dişini paýgomber döwdürdi. Çekgesini paýgomber zahmy etdi. Jowanlygyny sahabalar gurban etdi. Aýallaryny sahabalar ýetim etdi. Bizlere muft din ýetişdi şol jähetden bizlerde kadyr ýok diýip. Amma huş edeli eger bikadyrlyk etdik, Allah Taala bizlerge hem kamýaplygyň ýüzüni görkezmiýor soň. Kyýamat gününde sahabalar döken ganlary bilen, beren malu döwletleri bilen wa Her kimiki diniň ýolunda şehit bolupdyr, gan döküpdir, kyýamat gününde boýunlaryndan, endamlaryndan ganlar täp-täze bolup akyp durmaly, ysy pakat tamamy ähli mahşerge şu rakam bir hop surat, bir ýagşy ys bermeli ki, hemme ähli mahşeriň özi ony ysgaýsy gelmeli. Bular şu rakam bir hop surat bolup endamlaryny hyp-gyzyl edip, ysa atyra dolduryp Allanyň huzuryna hazyr bolmaly, Subhanallah diýip Allah. Hudaý Taala aýtmaly ki, Ha bendäm, bul endamlaryňdaky näme? Aýtmaly ki, Hudaýa seniň ýoluňda döken ganlarym ýa Allah. Seniň diniň üçin, seniň Islamy Kuranyň üçin ganym döküldi. Janym gurban boldy. Maly döwleti sermaýam gurban boldy Hudaýa. Allah Taala aýtmaly ki, Sen meniň dinim üçin, meniň ryzalygym üçin gan dökdüň, jan berdiň, bedenleriňi kesdirdiň, parça-parça etdirdiň. Bu gün Men seni ýalkadym, seni kamyýap etdim. Bar meniň mehmanhana jennetimde dowamy aýşu-eşretde seniň özüň ýaşagynyň diýmeli. Subhanallah diýip awazy bilen. Bizler nämäni görkezeriskä bir pikirleneli şo gün. Bedenimiziň bir katra gany akdymy Allanyň ryzalygy üçin? Elaý kelimetullah üçin? Hyzmaty din üçin bir katra gan birimiziň endamymyzdan çykdymy? Pygamberlerimiziň müňlerçe katra gany akdy. Sahabalaryň gan akdy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu 100 ýerinden zyýada endamyndan zahmy bolanty. Kança-ha katra ganlary akanty. Amma ahyr bularyň öz wafat etjek pilläsinde bisteräň üstünde agladylar. Hudaýa, şunça-ha wagtlap seniň ýoluňda jihad etdim, gan dökdüm, lekin ahyrynda maňa şahadat nesip bolmady. Men düşekde ýatyp öljek boldum. Körpede bisterede ýatyp öljek boldum diýip aglaýardylar, aglaýardylar. Sahabalar iftihar edýärdiler diniň ýolunda şehit bolmaklyga. Diniň ýolunda gan dökmeklige, jan bermeklige, bedenleri kate-kate bolmaklyga. Bu gün bizler aýtýarys ki, bul teklipler nämä gerek? Bul muşkulatlar nämä gerek? Bul jenjeller nämä gerek? Bul medreseler nämä gerek? Bu rakam mesjit gurşamak nämä gerek? Huş ediň aziz kowumlar, ta wagty ki mesjit, medreseler pal bolmasa, ta wagty ki islamyň baýragy serbulent bolmasa, musulman sernigun bolmaly. Musulman nesi nabut bolmaly. Musulman aýagasty bolmaly, zillet-u harlygyň aýagynyň aşagynda ýaşamaly. Bu gün musulman 46 kişweri küfrüň aýagynyň aşagynda mı ýaşap ýör? Näme üçin ýaşap ýör? Illeti şul ki musulman kema hakkuhu gan döken ýok. Jan beren ýok. Maly döwlet gurban eden ýok. Mesjid-u medreselerini kema hakkuhu pal eden ýok. Awlatlaryny goýan ýok, gurban eden ýok diniň ýolunda. Onuň azaplaryny çekmesek bolmaz soň. Şol jähetden huş ediň aziz kowumlar, pygamberlerimiziň mübarek ganlaryny ýatdan çykarmaly. Olaryň bedenleriniň zahmy bolanlaryny, keruşlarynyň gandan dolanlaryny ýatdan çykarmaly. Taryh bizlere taryhyň waragy sabak berýär, kygyrýar, O, pygamberiň ummaty! Muhammediň ummaty boljak bolsaňyz Muhammediň ganyny ýatdan çykarmaň. Keluşlarynyň gana dolanyny ýatdan çykarmaň. Taifyň meýdanlarynda daşlar jara şekili üstüne ýagyp, olary bihuş edip ýykypdy, muny ýatdan çykarmaň diýip bizlerge taryh-u syretiň kitaplary gygyryp sabak berýär. Allah Tagala hemmelerimize fendu sabak almaklygy nesip etsin. Wagtyňyzy zyýada aldym. Bahaýr inşallah wakyanyň galyny, bul wakyanyň özi orta arada galdy. Amma mutaassifana wagtymyz Purra bolup ötüp gitdi. Inşaallahul aziz, aýanda mejlisde huzurlaryňyzda batefsil beýan ederis. Allah Tagala hemmelerimize pygamberlerimiz ýanak diniň ýolunda olaryň ýoluny mähkem tutup, dini mähkem tutup, dinden himaýat etmeklige, dinden difa etmeklige, din üçin gan bermeklige, jan bermeklige we mal bermeklige we diniň baýragyny serbulent etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbel minna inneke entes semiul alim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم اجعلنا خادمين ومخلصين لدينك وصلى الله تعالى خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين رحمة Thank you.